Ulu Balkan Dağı'nın alkymynda ýerleşýän Balkan sement zawodynyň çyýmaly owradyjy, üweji, beşerji bölümlerinde sement degirmeninde işleriň ähli tapgyrlary dol awtomatlaşdyrylan usulla ýerine ýetirilýär. Awtolog, mehanika, energetika, awtomatika bölümlerindäki işleriň dolandyryş merkezinden kompýuterler arkaly sazlaşy ýola goýulma bolsa, sementin bökdünsiz önümçiligini üçin edýär. Kärhanada büyüm höküm gurulşyk terişdesini öndürmege ygtybarly ýola goýmak üçin zerur bolan çyýmalaryň ähli möçberleriniň Balkan welaýatynyň hut öz şäklerinden alınýanlygy hasda gowandyrjydyr. Kuwatly kärhana üçin zerur bolan dağmagdan känleriniň kärhananyň golaýynda ýerleşýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Munyň özi bu häzirki zaman kärhanasynda öndürilýän möhüm gurulşyk terişdesiniň özüne düşýän bahasyny durnukly arzanlatmagy, onun hilini dünya hil ülümlerinin derejesine çıkarmağa giy mümkünçülükleri berýär. Häzirki wagtda ýokary derejeli injener tehnika ýok ustad hünärmenler bilen ygtybarly üçin edilýän bu zawodda ýüzlerçe adam gije gündüziň dowamında zähmet çekýär. Sement önümçiligini üznüksiz ýola goýup, önümi sarp edijilere ýygyderli uğradýan kärhanada şu ýylyň başyndan bäri 311.400 tonnadan gowrak ýokary hil sement öndürilip, sarp edijilere uğradyldy. Yurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeyli goşunt goşýan kärhananyň hünärmenleri halal zähmet çekip, döredilip berilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda, hem-de arka daly gahrman serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar.